Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sanyny siziň eýleýäňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 17-nji sentýabrda gasanyny Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri port düzümini ösürmek babatda hyzmatdaşlyk eder. Türkiýe Russiýadan satyn alýan gazyny rublda töler. Makul hyzmat terjime Türk Viza Merkeziniň ýanyna täze ofisini açdy. Türkmen turgoýlary syýlagylaryny ýaly habarlar ýetirýär. Gelgende bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Birleşen Arap Emirlikleri port düzümini ösürmek babatda hyzmatdaşlyk eder. Türkmen wekiliýetiniň Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran saparynyň çäklerini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentligi bilen Abu Dhabi port stoporynyň arasyna özara düşünşme hakynda ehnama gol çekildi. Bu barada Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň resmi saýtyna bellenip geçilýän. Resminama ulug düzümlerinin ve hyzmatlarynyň ösdürilmegine, täze iş orunlarynyň ornaşdyrylmagyna, öňdewarjy sany tehnologiýalar giýermegin hasabyny portlaryň netijeligini artdyrmaga gönükdirilen, täze bilelikdäki tasamalaryň durmuşa geçirmege ýardam bermege hyzmat eder. Resminama ulug düzümlerinin we hyzmatlarynyň ösdürilmegine, täze iş orunlarynyň ornaşdyrylmagyna, öňdewarjy sany tehnologiýalar giýermegin hasabyny portlaryň netijeligini artdyrmaga gönükdirilen, täze bilelikdäki tasamalary durmuşa geçirmege ýardam bermege hyzmat eder. Ehnama gol çekmek dabarysy Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirliklerindäki elçihanasynyň binasyna geçirildi. Türkmen wekiliýeti saparyň dowabyna şeýle hem ulug kompaniýalarynyň we dowlat edaralarynyň ýollaşlary bilen bir neçe duşşuklar geçirdi. Şolaryň hatyryna Raýat aviasiýasynyň baş dolandyryş edarasy hem bar. Gepleşiklerde hyzmatdaşlygyň şol sany uçurlara tehnika taýdan hyzmat etmek Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirliklerindäki ulug logistika merkeziniň wekilhanasy bilen özara kereket etmek babatda hyzmatdaşlygyň mümkin bolan ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň hem Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda ýygdyrly gatnawlary artdyrmak meselesine degilip geçildi. Türkiýe Russiýadan satyn alýan gazyny rublda töler. Özbekistanyň Samarkand şäherine geçirilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň çäklerini Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda iki çäk gepleşikler geçirildi. Şol gepleşiklerde Türkiýe iberlýän Rus gazynyň 25 götürümli rublda tölemek babatda ozal gazandan ilalaşygyň ýakyn wagtda durmuşa geçirilip başlanjakdygy belenildi. Bu barada Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin habar verdi. Bilşiňe diýeli ýakyn wagtda Türkiýe iberlýän Rus gazynyň 25 götürümli rublda tölemek babatda gazandan ilalaşyk durmuşa geçiriler. Bu ugurdaky işler gazandan ilalaşyklar esasyna hereket eder diýip Vladimir Putin beledi. Şeýle hem Putin Türkiýe iberlýän tebii gazy ehli ugurlar boýunça artdyrmaga taýýardyklaryny belläp geçdi. Gepleşiklerde Rus-Türk sowda dolanşygynyň ýygdyrly ýagdaýda artýandygy, Russiýanyň energiýa serişdelerini ibermek ugurlar boýunça Türkiýanyň en ygtybarly ugurlaryň biri bolup galýandygy belenildi. Tebii gaz we beýleki energiýa serişdeleri diňe bir Türkiýanyň islegini kanagatlandyrman, eýsem Ýewropa Birleşigine hem iberlýär. Putin Russiýanyň Türkiýanyň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza dowlatlar bilen ykdysady aragatnaşyklarynyň ösdürilmegine uly baha berýändigini belläp, Türkiýanyň bu sebäpden bir bölegi bolup durýandygyny aýtdy. Makul hyzmat terjime Türk Viza Merkeziniň ýanyna täze ofisini açdy. Makul hyzmat terjime merkezi müşterilerine has amatly şertlerde hyzmat vermek maksady bilen täze salgyda öz ofisini açdy. Melim bolşaýaly Türkmenistanyň raýatlary mundan beýlek Türkiýe seýahat etmek isleseler viza almak hukmany bolup durýar. Türkiýe gitmek üçin viza boýunça Aşgabat şäherine ýürüýte Türkiýanyň viza merkezi döredildi. Ol Kulyýew köçesiniň 88-nji jaýyna ýerleşýär. Makul hyzmat terjime merkezi bolsa Kulyýew köçesiniň 87-nji jaýyna öz täze ofisini açdy. Seýahatçylyk, saglyk, talip ýaly vizalar üçin resmi namalaryň terjimesi we daşary ýurt diplomyny iqrar etmek boýunça terjimeler we beýleki resmi namalaryň türkmen, türk, rus we ingliz dillerine terjimesi üçin Makul hyzmat terjime merkeziniň täze salgydaky ofisine hem ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55
email salgyty maqul-hyzmat@gmail.com. Bellemel zat. Maqul Hyzmat terjime merkeziniň merkezi ofisi bolan Ankara köçesiniň 25-nji jaýyna ofisi hem hereket edýär. Mundan beýlek müşteriler özlerine iň ýakyn we amatly ofisy saýlap, şol salgyda terjime hyzmatlaryny alyp bilerler. Türkmen turgunlary saýlaglandy. Şu güni Aşgabat şäheriniň Olimpiya şäherçisiniň başabaş töweşden goty sport toplumyny halkara ýarışlaryna ýeňji bolan Türkmenistana turgunlary saýlaglamak dawarasy geçirildi. Türkmenistana turgunlaryň halkara ýarışlaryna gazanyň üstünlikleri muqaddes garaşda zamadan 31 ýyllygyna münasip sowgat boldy. Türkmen sportunyň awraýyny münasip goran turgunlary Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adynyň hem-de Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy meteş çağılara himayet bermek boýunça hayır tahawut gaznasyndan ýadygärlik sowgatlar gowşuruldy. Turgunlarymyza Zemin marka 55 düýümlik Android telewizorlar hem sowgat edildi. Dawara ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýoglaşlary, ministrlikleriň we pudokloýyn edaralaryň ýoglaşlary we köp sanly türkmen ýaşlary gatnaşdy. Ýurdumyzdaky daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalaryň ýoglaşlary bilen bir hatarda daşary ýurtly we yerli köpçüliklerine habar beriş terişçileriniň wekilleri gatnaşdy. Atawatan Türkmenistan halkara jurnaly hem çağıryldy. Aberwert şäherinde düzdow boýunça geçirilen Ýewropanyň açyk çempionatyny, Berlin şäherinde karate-do boýunça geçirilen halkara ýarışda, Pardubice şäherinde Shotokan karate boýunça geçirilen dünýä çempionatyny hem-de Moskwa şäherinde geçirilen sambony esaslandyrjylaryň kubagy atly halkara ýarışyna türkmen turgunlary üstünlikli çykyş etdiler. Turgunlary saýlaglamak dawarasynyň çäklaryna ýurdumyzyň turgunlarynyň görkezme çykyşlaryna syn edildi. Şeýlekem dawara münasibetli ýurdumyzyň sunody saatlarynyň konsertine tomoşa edildi. Ine mehriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar getmeşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Samarkand sammitine çykyş etdi. Türkmenistanyň prezidenti Gana Respublikasynyň prezidentini gutlady. Birleşen Arap Emirlikleri Eýran, Türkmenistan ulug geçilgetini döretmek mümkinçiligine seredildi. Yapon imperatory ilkinji daşary ýurt saparyny amala aşyrýar. Hatayda ilkinji maýmyn mama keseli hasaba alynýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajeniyasini töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek, hoşda bolun.